Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Biziň bu gezekki temamyz durmuşyň 80-20 ýörelgesi. Awtory Richard Koch. 1-nji bölüm. Meşhur pikirler nämelerden ibarat. Bilişimize göre 20 götürüm ihlasymyz 80 götürüm netijeni berýär. Egerde hemmeler bu netije bilen hereket eden bolsalar, onda biz köp hereket edip az işläp köp gazanır. Şeýle netije köp ýerde duş gelip biler. Meselen, Kanadanyň bankynyň hasaplamagyna göre diňe adamlaryň 17 götürmi 90 götürüm girtiji getirdi. Bu ähli kitaplaryň 80 götürmi 20 götürüm awtorlaryň galamyna değişdirdi. Bu hasap 80-20 bolmak hukman näler? Deňsizlik 90-10 ýa-da 99 bir hem bolup biler. Meselen, diňe adamlaryň 10 götürümni Russiýanyň baýlygynyň 90 götürümi değişdirdi. Ýa bolmasa adamlaryň bir götürümi hakykatdan tüccar baýdyrlar. Ýöne muny bilip siz eliňiz goýgurmaly diýilen zat ýok. Beýseňiz siziň utulmaňyza ul mümkinçilik dörer. Tersine bu mehanizm her birimiziň durmuşymyzy gowlandyrmak üçin niýetlenen. 80-20 usuly ulanmak bilen biz az energiýa sarp edip köp mümkinçiliklere ýetip bileriz. 2-nji bölüm. Azyň kömegi bilen nädip köpü döredip bolar? Sivilizasiýanyň we adamzadyň döremi azyň kömegi bilen gazanmak usuly bilen baglanyşyklydyr. Ilki bilen adamlar haýwanyň, otlaryň we gög önümleriň gözlegi üçin tokoýaldylar. Ondan soňra käbir haýwanlary eldekileşdirdiler. Gög önümleri bolsa öýüniň önüne ekdiler. We gerek önümi almak üçin ýöne öýden çykaýmak gerek boldy. Ondan soňra bolsa hojalyk ulgamlaryny oýlap tapdylar. Häzirki wagtda köp ýurtlarda owa hojalygyny işleýän adamlaryň sany 3 götürme ýetdi. Ul supermarketiň işgarlary bolsa elinden geleni diýerler. Adamlara ýeňillik döretmek üçin işçilerini işden boşadyp zatlaryň narhyny elektron görnüşe oturtmak bilen olar az sykdagynyň kömegi bilen köp gazanç etdiýärler. Muňa azyň kömegi bilen köp gazanmak diýilýär. Egerde siziň eliňizde işleýän adamlar bar bolsa, onda siz köpüň kömegi bilen azy gazanma başararsyňyz. Emma olaryň içinden ukuyplaryny tapmak 20 götürme barabar bolar. Ýöne siz ruhdan düşmeli däl. Sebäbi siz az goýup köp gazanmagyň ýoluny tapmaly. Şu wagtda çenli getiren mysallarymyz biznesi değişdirdigini, gelin indi bolsa şu usuly öz durmuşymyzda alyp görelim. Bizim köp etýän zadymyz köp energiýany talap etýär we ol peýdasyz bolup çykýar. Mysal edip gaýgyny alalyň. Egerde biz bir zat etme ukymyz bolup ýa-da öňümizde şert goýan bolsak, biz onu hökman etmeli. Egerde biz eýýän bolan zat üýtgedip bilmeýän bolsak, onda onuň üçin gaýgylanmak biziň ýagdaýymyzy beterleşdirer. Hem ondan hem peýda boldy. 80-20 usul hemişe biziň durmuşymyzda bir zady gowlandyrmak üçin. Şonuň üçin biz özümize sora bermeli. Nädip az energiýa sarp etmek bilen gowy netije gazanyp bolýar. Meselem, siz gyssaly ýoluň aňyrky çetine geçmeli. Siz piýada gidip bilersiňiz. Ýöne ol siziň köp wagtyňyzy alar. Siz ylgap hem bilersiňiz. Biraz salt dolar, ýöne ýadylar. Şeýle ýalňyşlyk köpüsi gaýtalýar. Köpüň kömegi bilen köpü gazanjak bolýarlar. Siz bolsa velosipediň kömegi bilen şol wagtda az energiýa sarp edip ýetip bilersiňiz. Şunluk bilen az energiýa sarp etmek bilen siz gowy netijäge gelýäňiz. Siz muny taslamada hem görüp bilersiňiz. Hemişe azyň kömegi bilen gowy netije gazanylýan usuly saýlap alyň. Ýöne beý diýilse, eger bir zady halasaňyz, onu az wagtyňyzy sarp etmeli diýilen zat ýok. Öňüňizde şert goýmak bilen köp zada ýetip bolar. İşiňe ähli ukuyuňy berip ondan hem gowy netije gelip bolar. Köp ady belli aýdymçylar we suratçylar özlerini aňsat we halyan işiniň üstü bilen awray gazandylar. Olar öz işinden başga işi göz öňüne getirmäni işlediler. Oňa inandylar we söýdiler. We haçanda olaryň işi bilen işine berilýän bahan deňeşdirende olaryň işi tygyşytly bolup gider. 80-20 usuly endik bilen baglanyşyklydyr. Meselem, size bir işe başlamak başta kıyın düşýär. Emma wagtyň geçmegi bilen şol
iş sizin üçün hereket etmekten ansat görün. Meselem 5 kilometr ýolu birinji gezek geçenmizde ýoluň ahyrına ýadawlykdan biz ýykylýar. Emma wagtyň geçme bilen biz ony kynçylyksyz ýerine ýetirip bilýär. Bu ennige göre her gün biziň özümiz algamagy isleýäris. Egerde sizin yaramaz endikleriniz bar bolsa, meselem köp ýemek, çilim çekmek, gaharjanlyk ýaly endiklerinizi taşlaň. Ýogsa da soň olary taşlamak kyn bolar we size de goşmaça wagt dolar. 3-nji bölüm. Ähli wagt biziň hyzmatymyzda. Köp alimler bir işin uğrunu köp kelli dök, soňunda da ansat usul bilen çözülýän ýaly meseleler köp. Haçan adam rahat ýagdaýda bolany, meselem Arhimede pikir hammamda, ömsümlükde, rahatlykda ýatan wagty gelipdir. Haçan biz bagytly we şadyan bolan wagtymyz bize bu pikirlerin gelmegi ähtimal. Ýöne haçan biz betwagt gammyn wagtymyz gam bolsa biziň kellämize girýär. Bir günlük şatlygymyz üçin bütün ömrümiz kynçylykda geçýär. Ýadyňyza salyn, haçan siz hakykatdan bagtly boldyňyz we şonuň bolmagyna näme sebäp boldy? Olar baglaşdyrýan zat näme? We nädip bu wagty köpeldik bolar? Egerde siz wagtyňyzyň diňe 20 götürmi bagtly bolýan diýip pikir etseňiz, onda şol götürmi 40, 60, hatda 80 götürmäge synaşyr. Egerde durmuşyňyzyň 80 götürmüniň diňe 20 götürmi size şatlyk getirýän bolsa, pikir edip görüň, şol 20 götürmi üçin siz wajyp işleriňizi taşlap bilersiňizmi? Egerde siz işe köp wagtyňyzy sarp edýän bolsaňyz, onda özüňizden sorap görüň. Men özüme lezzet bermeýän işden ýüze görüp bilermi? Mysal edip Warren Buffett alaly. Ol Amerikanyň iň baý we beýik firmanyň başlygy bolup işleýär. Ýöne ol ýüzün der basyp işlemeýär we onuň köp boş wagty bolýar. Ol az meseleleri çözýär. Diňe esasy wajyplary, ýöne özüni rahat alyp baraşy we sowukkanlygy bilen onuň berýän netijeleri dogry bolup çykýar. 4-nji bölüm. 20 götürme esasy ünsüňizi berin. Özüňiz halayan wezipeňize esasy ünsüňizi berin. Özüňizden sorap görün. Geljekde kim bolmakçy? Skripka çalyp, surat çekip, tikin tikme başarýan bolsaňyz, onda şolaryň içinden bir wezipen saýlap alyň. Haýsysy size has köp lezzet berýän. Soňra şol wezipeňizden beýik üýtgeşmeler gazanmak üçin köp wagtyňyzy sarp edin. Meselem Steven Spielberg ýaşlykdan rejissor bolmagy arzu eden. Şonuň üçinem her gün öz işiniň üstünde işlen. Şonuň üçinem ol beýik at gazanmagy başardy. 80-20 usul bilen ýaşamak üçin inniki ädimlere üns berin. Birinciden 80-20 usuly tornukly üns berin. Durmuşda näme gazanmakçy bolýaňyz? Aýlyk, dörejülük we şoňa meňzeşler. Meselem men arada kitaplarymyň temalaryny uzaltmak isleýär. Soňam hakyny adam tutmak bilen has giňişleýän tema ýasamakçy. Şonuň bilen birlikde maňa dörejülük bilen özdiňlik ýaraýar. Ýöne bular biziň temamyza deşli däligi sebäpli biz bulary ýönüzüňýär. Ikinciden 80-20 ýoluny gözläp tapyň. Munyň üçin pikirlenin. Ýöne şol ýol bilen gideňizde haýsy ýol bilen giderdiňiz? Soňam sorap görüň. Nädip ýönüki jogap bilen kıyın sorawlara jogap berip bolar. Eger birinji kömek bermese, ikinjini bolar. Üçüncüden 80-20 hereketine başlar. 5-nji bölüm. 80-20 usuluna esasy gatnaşyklar. Häzirki wagtda bir gatnaşyklary tapmak ören kyn. Şonuň üçin köpüsi pesgili, ýöne köp zatlar saýlap alýar. Şeýdüm az bolsa ul bolar diýen nakyl bolýarlar. Köp adamlar hakyky bagyt üçin köp pul, gymmatbaha zatlar, gatnaşyklar, söýgü duşuklar, öýler, syýahat we şoňa meňzeşler gerek diýip pikir edýär. Şu zatlaryň hemmesini gazanmak üçin olar hemme wagtyny, puluny, güýjüni sarp edýär. Şonuň üçin esasy özüňize gerek bolan dostlaryňyza, söýgüňize, işiňize biraz wagtyňyzy sarp etseňiz, onda siz özüňize gerek bolan ähli lezzetleri gazanyp bilersiňiz. Egerde bizi kuşap alýan adamlarymyzy çäklendirmesek, onda biz öz ünsümizi esasy gerek bolan adamlara berip bilmek. Şonuň bilen 80-20 usul bilen çağa berilýän wagt hem çağ üçin hem maşgal üçin peýdaly wagtlar. Şonuň üçin özüňizden sorap görün. Öz maşgalaňyzdan
Bu yakın adamlardan başka kimin ölümü sizin yüreğinizi bölüp biler. Eger de sizin kitapçağınızda 300 adam bolsa da size yakınlar bolsa 20 ya da 30 sany bolar. Diňe şol adamlar bilen siz durmuşyň towsun götürüm lezzetini alyp bilersiňiz. Şonuň üçin şolara köpünsler. 6-njy bölüm. Ýöne köýçe gowdurmuş. Başta isleýän köp zadymyz uzak gitmeýän wagtlaryň pursat bolýar. Şonuň üçin durmuşyňyzda size has beter wajyp bolmadyk zatlaryňyzy gapdala süýşüriň. Haçanda goňşuň täze ulag alanda köpüsiniň ulagyny täzelemek isler. Ýöne şonu etmäge synaşma. Sebebi biz ýöne goňşudan galmajak bolýar. Siz bolsa şeýle arzularyňyzy kesip zyňmaly. Sebebi olar sizi hakykatdan bagitletmez. Ya da eger siz eşiklerinizi barlap görseňiz, içinde bir-iki eşigi diňe bir gezek geýeniňiz bardyr. Bu diňe 20 götürme siz elmi dama giýýäňiz. Inni şol eşikleri satyn almak hökmanmy? Oýlanyp görüň. Siz näme ymtylýaňyz? Egerde siz az pul gazanyp oňa köp wagt sarp etýän bolsaňyz, bu köp wagtyňyzy maşgalaňyz bilen ýa-da dynçalşa sarp etýän bolsaňyz, bu size hemme zat ýetýän bolsa, onda bar wagtyňy işe berip maşgalaňa üns bermän, ahyrynda şol bir arzuwa ymtylmak üçin işlemek näme gerek? Şonuň üçin oýlanyp görüň. Maşgalamy ýa-da iş. Öz wagtyňyzy tapmak üçin işlän. Ýene bir mysal gözegine getirip görüň. Siz firmada işläp 200 000 manat gazanýaňyz. Şonuň üçin hem siziň çykdyjyňyz köp ulagy, gymmatbaha eşiklere we gymmatbaha restoranlara sarp etýäňiz. Bularyň barysy öz awraýyny saklamak üçin. Ýöne eger siz pianino çalmagy we skulpturalary halaýan bolsaňyz we pianino çalyp skulptur satyp siz diňe 30 000 gazanýan bolsaňyz, şol pullar size ýetýän bolsa, onda size gymmatbaha zatlar almak gerekdir. Onda siz öz isleňiz boýunça işläp, işiňizden lezzet alyp bilersiňiz. Soň bilen siziň girdijiňiz hem köp bolar. Ine şonuň bilen temamyz soňgaýar. Dinleýäniz üçin sag bolun. Kanalymyza agza bolup jaň-jagy basmany unutmaň. Ýene görüşýänçä. Sag bolun.